Hemen salam ilişler, meniň Türkmen Leyda adly kanalyma hoş geldiňiz. Men şuň iPhone'un soňky modelini aldım. Ýagny iPhone 12 Pro Max bilen soňky çykan iPhone'un sagady, ýagny 6-njy modelini aldım. Geliň häzir hemmemiz birlikde açyp seretip görelim. Ha görüşüňiz diýelim ha bu ýerde. Ýagny altyn reňkini aldım iPhone 12 Pro Max. Ha bu bolsa Apple kompaniýanyň soňky çykaran sagady, ýagny Apple Watch. Hazır seredemizde anhaşlar ýagny 44 mm-lik aldım şu gedek. Hazır hemmemiz açyk görelim. Ha bu ýerde de bu. Taýan ortaňda illeşler açalyň. İlleşleri geliňen şu iPhone açalyň. Wow. Ha illeşler. İlleşleri eger siz bilýän bolsaňyz, täze iPhone'un zaryadnigi ýokdur. Naushnik bilen zaryadniksiz gelýär bu gedek. Ýörüçe zaryadnigini özüňiz aýratyn satyn almaly. Ýöne kabel bar. Haşlar ýerleşdi. Taşyndan mene ýetken görünmok. Bu ýana şu grallary altyn reňkde diýýärmisiniz. 11 öňkü çykan 11 Pro Max'a mindeş. İlleşler bu iPhone 12 Pro Max'a açdyk şu an. Geliňinde bu täze çykan Apple Watch'ı açalyň. Öňküsinden ütgeşik bulara. Daja karap bolsam ütgeşik illeşler görýäňizmi? Owadan etipdirlermi? Bu ýerde bu bar. Sagadyň özi. Ha bu ýerde orta illeşler. Ýani bilekler bar, band. Geriňileşler elsoran şu sagadyň öýüden açalyň bu bolsa ýanka içmeli bandi. Ha sagadyň özi. Bu ýerde bolsa zaryadny bar. Bu gedek ak reňkini alasyn we ak bilen çal.
Şöyle olsa gelin mi? Ama bu içine şu nemestir. Ben kaçma ben. Gelin inleşler en olsa bu. Ben de açalayım. Hayırlaşlar için. Ak renkini aldım bu kadar. Ha bu roza bir renkim var deyip bu kadar ak renkini aldım. Hem de ulu razmerini aldım. İlleşlerimi size burada da çık. Ha bu iPhone 12 Pro Max. Bu telefonum ise geçen yıl çıkan iPhone 11 Pro Max. Tapavut meseleden illeşler. Men ikisinin ara tapavut bir mıka deydim. Aslı ütküşüreken bu meseleden kamerası ulurak, küçürek. İkisem razmeri yok. Razmeri oyuncu bu ulurak. Yani 12 Pro Max ulu. Çem 11 Pro Max'a seyredemizde. Şol ara tapavut var. Kamerasına ara tapavut var. Hem de şu grasının ara tapavut var. Ha görüyorsunuz mu? Bunun grası demir. Görüyorsunuz ha demir. Bu 11 Pro Max'ın ki bir hil eleyen olun. Güvörp duran şular yarakta. Yönü. Bir hil plasmas yağlı ya olmasa bilemok edip demire mingden ok. Seyrettiniz ara tapavut badırın ham. Hayırlaşlar şular yalar 11 Pro Max. Şuun bizde 3. 18'in geçen yılki telefon bu 11 Pro Max. Bu olsa täze 2020 yılda çıkan 12 Pro Max. Hemen täzeci sağladım onlarını. Hayırlaşlar size gösterecek videom şu. Eğer siz benim kanalımı halayan olsanız, benim size hudurlayan videolarım gözükli olsa kanalıma ağza olmanı, tesvir yazmanı, hem de like hem koymanı unutmayın. İlleşler hemen de nasip etmişler yarı täze çıkan telefonlar hem de saatler. Hemen de çok sağ olun videoma seyrediniz için.